Türkmenistanda sanly bolan gösme bilen şol hatarda internet ulanjylaryň sany gün saýyn köpelýär. Inni her öýde diýen ýaly Wi-Fi ulanylýar. Salam dostlar, men Emir Nuriýew. Bu video kursumuzda biz Wi-Fi routerlaryň funksiýalaryny we sazlamalaryny öwreneriz. Ýagny biz internet aragatnaş kärhanasyna barmazdan ýa-da çağırmazdan öz Wi-Fi routerymyzda çykkan näsazlyklary düzetmegi ýagny çözmegi öwreneriz. Meselem, birinjisi Wi-Fi routerymyzy registrasiýa etmek. İkincisi Wi-Fi routerymyzyň açar sözüni çalışmak. Üçüncüsü Wi-Fi routerymyzy gorawda goýmak. Dördüncüsü Wi-Fi routerymyzyň tolkun adyny üýtgetmek. Beşincisi station info, ýagny biziň routerymyza näçe san enjam birikdirilendigini görmek, barlamak. Altıncısı MAC filter sazlamak. Yedincisi update, ýagny routerymyzy обновление etmek. Sekizincisi Wi-Fi sazlamalaryna giriş açar sözüni üýtgetmek. Dokuzuncu iki router birikdirmek. Onuncu bolsa routerymyzy reset, ýagny proşivka etmek. Ve şuna meňzeş bir näçe sazlamalary we çykkan näsazlyklary öwreneriz. Eger-de sorawlaryňyz we teklipleriňiz bar bolsa, bu salgylar bilen habarlaşyp bilersiňiz. Onda näme kursumuzy dowam edýär.